Ertir kyýamat gün wagtyky adamlar jennete garşy, jennete garşy ugrugalaryna bir towar towar jennete garşy sylag hormat alyp barýarlar, bir towar da cehenneme garşy feýsal bilen äkitmeli bolup durlar. Şu taýda şeýtan bilen adamlaryň arasynda dawa turjak. Şeýtan adamlara ýüzlenip aýtjak şonda. Wa qala şeýtanu lemma qudiyal amr Aýtjak şol gün şeýtan ol wagtyky feýsele edilenden soňra edilenden soňra jennetiler jenneti, jähennemiler jähennemiligi belli bolandan soňra şonda şeýtan aýtjak diýä Innallaha wa'adakum wa'dal hak Allah da size wada berdi hak wadany insanlar öleninden soňra direljek diýip aýtdy size we wa'adtukum meni şeýtan size wada berdim fe ahlaftukum emma men hilaf etdim aý o dünýä gidip gelen barmy diýip men aýtdym diýä O dünýä baryp gelen maňa diýip, men aýtdym diýýär şeýtan. Heniz sen jawan ahym aýt. O, heniz 40 ýaş bar, 50 ýaş bar, haja gidersiň. Heniz ir ahym senden diýip, men aýtdym diýip aýtjak diýýär. Innallaha wa'adakum Allah size wada berdi. Wa'dal hak Allah'yň hak wadasy. Indi şu gün siz direlip durduňyz. Hesap kitapdan şimdi siz hazır bolduňyz. Ve wa'adtukum meni şeytan size wada berdim. Emma fe ahlaftukum men hilaf ettim sizi diýýär. Oňam näme diýýär? Ýöne wede diýýär, siz gelip meň ýakamy tutjak bolup durmaň. Men siziň ýakaňyzdan tutup, süýräp, sizi günäkärçilige getiremok. Ve ma kana li aleykum min sultan. Mende beýle bir gudraty ýokdy ki sizi süýräp getirmeklige, meger men näme etdim diýýär. Illa en da'awtukum. Meger men size dawat berdim, waswas etdim diýýär. Festejebtum li. Siz meňe den kabul etdiňiz. Men waswas etdim. Meň eden işim şu boldy. Ynsanyň şeýtanlary we jynyň şeýtanlary fakat weswese edip başarýar. Çagyrýarlar, teňinden süýräp dutar atýan ýok. Teňinden süýräp gyjak atýan ýok. Teňinden süýräp arak şarap atýan ýok. Teňinden süýräp çyrek atýan ýok. Teňinden süýräp barahym mejaz fähşa atýan ýok. Teňinden süýräp gaşyňy kiçeltdirýän ýok. Teňinden süýräp sakgalyňy aýyrtdyrýan ýok. Teňinden süýräp saçyňy zenanaň Kesdirýän ýok. Seň öňünden süýräp, seň köýnegiňi zenanaň dar geýdirýän ýok. Kim etdirýär muny? Festejebtum li, siz özüňiz meň aýdanymy kabul etdiňiz. Men fakat waswasa etdim. Men fakat size öz tebligatymy etdim. Siz de meň aýdanymy etdiňiz. Fela telumuni, meni melamat etmäň diýýär. Maňa ne dil ýetirýäňiz? Ve lumu enfusakum, özüňizi melamat ediň diýýär. Ma ana bimusrihikum, men bu size nejat berip bilmeýän. We ma entum bimusrihi, siz hem men nejat berip bilmeýäňiz. Şeytan şol gün şey diýip aýtjak musulman dogan.